Moskvanyň deportasiya merkezlerine günde polisiýa tarapyndan saklanan işçi migrantlaryň ençemesi düşýär. Ortada gazanç etmäge baryp migrasiýon häkimetleriniň eline düşýän ençemesi Merkezi Aziýanyň raýatlary bolup, olaryň arasynda türkmen raýatlary hem bar. Ortada baryp deportasiya edilen türkmen raýatlary barada anyk statistika maglumatlary el ýeterli däl. Hem azatlygyň habarçylary käbir ýagdaýlary anyklap bildiler. Türkmenistanyň onlarça raýaty häzir Moskwanyň deportasiya merkezlerinde saklanýar. Öz ýurduna uğradylmagyna garaşan adamlar elhin şertlerde saklanýarlar we olara rehimsizlik görkezilýär diýip Azatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolan birnäçe çeşme habar berdi. Ýigitler Türkmenistanyň raýatlary, olar Russiýa Federasiýasyna 3 aýlyk mihman wizasy boýunça işlemek üçin gelipdir. Diýip ýagdaýdan habarly çeşmeleriň biri 30-njy iýunda gürrüň berdi. Azatlyk radiosu bilen anonimlik şertinde söhbetdeş bolan çeşmelere görä wizasynyň möhleti geçen jemi 50 golay Türkmenistanly ýaňy ýakynda bir wagtda saklanypdyr. Deportasiya merkezine yerleşdirilen türkmen raýatlarynyň ýarysy ýurduna uğradylypdyr, ýarysy deportasiýa garaşýar. Polisiýa işgärleri tarapyndan ele salynan türkmenistanlylar deportasiýa edilmek üçin migrasiýa merkezine yerleşdirildi. Dip çeşmeleriň biri aýtdy. Ýene bir çeşme türkmen migrantlarynyň saklanýan şertleri barada şeýle gurrun berdi. Jemi bir otogda 50 adam bardy. Olaryň sagtyetini tasdiklanlaryndan soň 25 adamy Türkmenistana uğratdylar. Galan 25 adam deportasiýasyna garaşýar. Olar pulsuz we aç tuğsuz saklanýarlar. Azatlyk radiosu türkmen häkimetleriniň ortadan deportasiya merkezlerinde saklanýan türkmen raýatlarynyň ykbalynyň habar tutup tutmazlygy barada Türkmenistanyň Moskwadaky elçihanasyndan tesbir alyp bilmedi. Çeşmeleriň söýlerine görä türkmen raýatlary adatça 3 ay möhletli mihman wizasy ýa-da gysga möhletli syýahatçylyk wizasy boýunça ortada barýarlar. Wizasynyň möhleti tiz gutaryp olar bir kanun ýagdaýda galýarlar we migrasiýa häkimetleriniň eline düşýärler. Olaryň bir kanun ýagdaýyndan käte iş berjiler hem peýdalanýarlar, ýagny edilen iş üçin tölemän olary polisiýa tapşyrýarlar. Moskwanyň etegindäki Pushkin şäherinde guruluşda islan türkmenler öz işini ýerine ýetirdiler. Ýöne işi gutarp barýarka iş berji türkmen işçileriniň patentleriniň we wizalarynyň möhletiniň gutarandygyny bilip, olaryň ýerine ýetiren iş hakyny bermejek bolup, olary polisiýa tapşyrdy. Dip çeşme ýarym ýyl mundan ozal bolan ýagdaýlaryň biri barada gurrun berdi. Azatlyk radiosu bilen gurrundaş bolan çeşmeler türkmen raýatlaryny daşary ýurtlara gazanç üçin gitmäge Türkmenistandaky işsizligiň we ykdysady çökgünlüligiň iterýänligini belliýärler. Türkmenistanyň raýatlary öz watanyny işlemek we gazanç etmek mümkinçiliklerinden mahrum. Emelsiz we açgyz hökümetiň diýdimdar we gözgoýugçylykly syýasatynyň netijesinde Türkmenistanyň işe ukyply, emma işsiz galan raýatlary ýurdy terk edip ýat ýurtlarda sergezdan hemde horhomsy durmuşa mezur edilýärler. Dip ýene bir çeşme öz pikirini paýlaşdy. Ortaýetde Türkiýede we beýleki ýurtlarda iş migrasiýasyndaky türkmenistanlylar köplenç türkmen resmiýetlerinden kömek alyp bilmeýänligini we öz haklaryny goramakda ejiz galýanlygyny belliýärler. Deportasiya merkezine Türkmenistanyň daşary ýurtlarda hereket edýän elçihanasynyň we konsulhanasynyň öz raýatlaryna eýe we hostar çykmaýanlygy üçin Türkmenistanyň raýatlaryny maliýataga gabalyşy ýaly üstad kowulda saklap, şahsiýetler anyklanýança az saklaýarlar we diňe ýerden el ýüzüni ýuwmaga ruhsat berýärler. Dip deportasiya merkezindäki ýagdaýdan gönden göne habarly çeşme gurrun berdi. Türkmenistanyň ýylatynyň zähmet migrasiýasyna gitmegi köpçülikliň häsiýete eýe boldy. Türkmen hökümeti migrasiýa meselesini açyk agzamadyk wagtynda ýurt raýatlarynyň ençeme ýurtda şol sanda Türkiýede, Orsiýetde, Polşada, Gürjistanda, Birleşen Ştatlarda işleýänligi, käbir halatlarda bir kanun ýagdaýda galýanlygy bilen bagly ýagdaýlar köpçülige ma'lum boldy. Merkezi Aziýanyň beýleki ýurtlaryndan tapawutlylykda türkmen häkimetleri öz raýatlarynyň Orsiýada zähmet migrasiýasy olaryň migrasiýa düzgünlerini bozmagy we deportasiýa edilmegi şeýlede adam hukuklarynyň depelenmegi ýaly ýagdaýlary açyk agzamaýar. Türkmen hökümetiniň daşary ýurtlarda şol sanda Orsiýetde agyr ýagdaýa düşen öz raýatlaryny berýän kömegi barada Daşary işler ministrliginiň we elçihanasynyň web saytlarynda resmi maglumat yerleşdirilmändir. Şol bir wagtda türkmen häkimetleri daşary ýurtlara şol
bolsanda Orsyada gidýän raýatlaryny ýurtdan çykarmazlyk boýunça çäre görýärler. Raýatlar sebäbi düşündirilmezden köpçülik bilen uçardan düşürilýär. Bu ýagdaýda türkmen raýatlarynyň arasynda galyp dokumentlary edilmek islegler artýar we raýatlar hilegärleriň aldygyna düşýär. Türkmenistanyň raýatlarynyň bu çykgynsyz halynyň peýdalanýanlar olary işledip talaýan adamlar. Polisiýa bilen dil duguşykdaky insapsyz iş öwürler we muňa goşulýan Türkmenistanyň raýatlary guramaçylykly toporlar hem döredýärler. Olar süýji wadalar we hile ýollar bilen Türkmenistanyny işsiz kösenýän watandaşlaryny daşary ýurtlara çagyryp olary tas muhtyna işledýärler. Dip Çeşme gurrun verdi. Orsyetde migrantlara garşy reýtler we kanun goraýjylar tarapyndan ýowuz çemeleşmeler 2024-nji ýylyň 22-nji martynda Krokusda bolan ölümli terrorçylyk hüjümünden soň has güýçlendi. Şonda şüphe bildirilip 4 täjik raýatynyň tutsak edilmeginden soň Merkezi Aziýa ýurtlaryndan baran migrantlar Orsyetde ýyzarlamalara we zorluga duçar boldy. 2024-nji ýylyň tomsunda Orsyetiň häkimetleri polisiýa işgärlerine suwdyň karary bolmasa da migrantlary ýurtdan kowmagy has köp ıhtiýar berdiler we kanuna ütkötmeleri girdiler. Orsyetiň Yekaterinburg sewtiniň hukuk goraýjylarynyň etnik aderleriň ýaşaýan jaýlaryny geçiren reýtleri Balkan sewtinde ýaşaýan türkmenler bilen bilelikde bu welaýatda kowçum bolup ýaşaýan etnik aderleriň gadaklaryň arasynda uly nägilelik gahar gadap döretdi diýip Azatlygyň habarçysy habar berýär. Azerbaýjanyň Daşary işler ministrligi Russiýanyň Bakudaky elçixanasynyň wekilini çagyryp bu reýtlere garşy bir protest bildirdi. Resmi Bakuň maglumatyna görä Azerbaýjanyň 2 raýaty wagşylar öldürüldü. Bir näçe adam yaralandy. 9 adam tutsak edildi. Rus neşirlerinin ýazmagyna görä 27-nji ýylyna irden geçirilen reýtler netijesinde Yekaterinburgda 50-den gowrak Azerbaýjanly tutsak edildi. Habarlarda bu reýtler 2001-nji ýylda öldürilen Yunus Paşaýewiň işi bilen baglanşdyrylýar. Esasy guman edilýänler doganlar Huseyn we Ziyaddin Safarowlar bolup, olaryň biri reýt gwagtyna jan beripdir. Orsyetiň Daşary işler ministrliginiň medeniýet wekili Mariya Zakharova Yekaterinburgdaky tutsak edilmeleriň jenaýet derneğiniň çägine amala aşyrlanmagyny habar berdi. Diplomat guman edilýänleriň Russiýanyň raýatlary bolup durýanlygyny hem sözüne goşdy. Türkmen medeniýeti bu hili habarlary bermeýär. Türkmenistanlylar olary Rus we azer habar serişdelerinden sosial ulgamlardan alýarlar. Orsyet türki halklary ýigrenýär. Ukrain uruşuna ether tapmasa Putin rejimi postsovet ýurtlarynyň halklarynyň üstünden düşmegi adaty ýagdaýa öwürdi. Diýip Balkanly ýaşaýjy mundan Russiýada Merkezi Aziýaly zähmet migrantlaryna garşy görülen edenetlikli çäreleri ýatlatdy we bu hereketleriň sosial ulgamlarda gaty ýazgarlanlygyny belledi. Häzir hem Türkmenistanlylar TikTok'ta Azerbaýjanly doganlarymyza duýgudaşlyk bildirip, Rus hukuk goraýjylarynyň ýowuz çemeleşmelerini ýazgaryp teswirler ýazýarlar. Maglumat üçin aýdylsa, Rus hukuk goraýjylary aprel aýynda Moskwada Merkezi Aziýaly emigrantlaryň dinjalýan hammamyny gabap, ol ýerdäki adamlary 5 sagatlap urdular we kemsitdiler. Tutulanlaryň beden guruluşdaýdan iň guzurlaryny alyp gitdiler. Sakkalylary aýratyna gitdiler. Olaryň biriniň sakkalyny şol ýerde bölekleýin sıyırtdylar diýip medeniýet habarlaryna aýdyldy. Bu waka barada çap edilen habarlarda video görnüşleri, urulýan adamlaryň sesleri hem paýlaşyldy. Башку вниз опустил. Rus hukuk goraýjylarynyň Merkezi Aziýalylar babatdaky edenetlikleri 8-nji ýylyna Moskwada işleýän emigrantlaryň ýaşaýan jaýlaryny geçirilen reýtlerde hem gaýtalandy. Azatlyk bilen söhbetdeş bolan türkmenistanlylaryň bir näçesi goňşy halkyň we Azeri hökümetiniň öz ilatyny bir arka durmagyny, adamlaryň bu wakadan köp wagt geçmänkä Bakudaky Rus elçixanasynyň öňünde protest edilmegine gowanjyny bildirdi. Azerbaýjan hökümetiniň Russiýa bilen baglanşykly ähli çärelerini dolu ýatyrmagyny uly mertlik hasaplaýaryn. Eger de Orsyetde türkmenler taýak bilen ýenjilse-de,
Türkmen hökümeti öz türkmeninden habar alar üýdemok, halkyň, milletin arkasynda durýan hökümet bizde ýok, bir taraplygy bahane edip öz halkyny günäkär edýär. Bu diňe gorkaklykdan başga zat däl. Dip adynyň aýdylmalygyny soran raýat aýtdy. Maglumat üçin aýdylsa, Azerbaýjanyň Medeniýet ministrligi bu ýurtda Russiýanyň döwlet we hususy daralar bilen bagly öňden meýilleşdirilen çäreleriň ählisiniň ýatyrlandygyny, muňa Rus hukuk goraýjylarynyň Azerbaýjanlylara garşy etnik alamatlar esasynda gören çäreleriniň sebäp bolandygyny aýtdy. Yekaterinburgda bolan wakadan soň Türkmenistanlaryň arasynda Ilham Aliýewiň awraýy hasy ýokarlandy. Köp adam onu diktator diýär. Hakyky diktator görmek üçin Türkmenistany ýaşap görüň diýip azatlygyň söhbetdeşi öz pikirini aýtdy. Azerbaýjanyň mert prezidenti bar. Halky topragy üçin ýeňis kazanmagy başaran bir lider ol. Ortetden gorkup ýalbaryp ýaşaýan gorkok däl. Azerbaýjan howa ýollarynda bolan hadisede hem ortetden hasap sorap bilen prezident Dip Balkanly ýaşaýjy sözüniň üstüni ýetirdi. Azatlygyň ýygyderli habar berýäli Azerbaýjan hem adam hukuklaryny gödek bolmakda. Jurnalistleri ýanamakda tankyd edilýär. Goňşy Azerbaýjanyň tapawutlykda Türkmenistan daşary ýurtlardaky şol sanyny Russiýadaky raýatlary barada özüne bar bolan we daşary ýurt metbuatyndan çykan maglumatlary öz ýylatyna ýetirmeýär. Russiýanyň Ukrainanyň şäherlerine garşy ýygyderli hüjümlerini dowam etdirip, 500-den gowrak dron we raketa bilen ýurdun çägine garşy iň uly howa hüjümini amala aşyran mahaly prezident Volodymyr Zelenski Ukrainany yer minalaryna garşy global şertnamasyndan çykarmak baradaky permana gol çekdi we döwüş wagtynda wepat bolan uçurmany hormatlady. 29 iýunda Zelenski Ukrainany Ottawa konvensiýasyndan çykarmak baradaky permana gol çekdi. Bu şertnama saxty düzüme garşy yer minalarynyň ulanylmagyny qadagan edýär. Zelenski Russiýanyň bu ölüm hoply minalary giňden ulanýandygyny öňhemlik tapdy we Kiýewiň şertnamadan çykmak dileginiň sebäbini hutusynyň bilen düşündirdi. Bu şertnama 160-dan gowrak ýurt gol çekdi. Emma Russiýa bilen Amerika oňa goşulmady. Kreml bir hayalyk bilen saxty düzüme garşy minalary ulanýar diýip Zelenski aýtdy. Bu Rus kan ojaklarynyň häsiýetli aýratynlygydyr. Olar ýaşaýysy ýok etmek üçin elinde bolan ähli terroristleri ulanýarlar diýip Zelenski sözüne goşdy. Ukrainanyň bu şertnamadan çykmagy üçin bu karary ýurdun parlamenti tasdiklamaly we Birleşen Milletler Guramasyna resmi taýdan habar berilmeli. Bu ağırlıkta Zelenski sövüş wagtynda wepat bolan F-16 harby uçurunyň 32 ýaşly Ukrainaly piloty Maksim Ustemenkany ýurdun iň ýokary tilagy bilen hormatlady. Men Maksim Ustemenka Ukrain uçurmany we iň ökde etgerlerimiziň birine Ukrainanyň gahrymany adyny dakmak baradaky permana gol çekdim. Gynansak-da bu tilag oňa wepat bolandan soň berilýär diýip Zelenski aýtdy. Ukrainanyň goşuny geçen ýyl Amerikada öndürilýän F-16 sövüş uçurlaryny ulanmagy başlaly bäri, häzir çelini bu kysymly 3 tany uçuryny ýitirdi. Kiýew bu uçurlaryň Rus howa zarbalarynyň öňüne almak üçin örän möhümdigine aýdýar. Ýurdun jemi näçe F-16 sövüş uçuryna eýdigi açyk çeşmelerde görkezilmeýär. Zelenski şeýlede günwatar ýurtlaryny Kiýewe goldowlaryny dowam etdirmäge we Rus hüjümlerinden goranmak üçin ýardam bermäge çagyrdy. Ukraina howa gorunys ukyplalygyny güýçlendirmeli. Bu adam ömrüni goramak üçin iň netijeli terroristdir. Biz Amerikan howa gorak ulgamlaryny satyn almaga taýýar. Birleşen Ştatlaryň, Ýewropanyň we ähli hyzmatdaşlarymyzyň ýol başçylygyny, siýasy erkine we goldowyny bil baglaýar diýip Zelenski sosial ulgamda ýazdy. Bu beýanatlar Russiýanyň 29 iýuna geçilen gize Ukraina garşy 500-den gowrak howa terroristlerini ulanyp hüjüm etmeginiň ýanyndan amal edildi. Kiýew bu hüjümi urus başlaly bäri amala aşyrylan iň uly howa zarbasy hökmünde häsiýetlendirdi. Hüjüm sebäpli Polşa we onuň ýaran ýurtlary Polyak howa giňişliginiň howpsuzlygyny üpsün etmek üçin harby uçurlaryny kysagly ýagdaýda howa kaldyrdylar diýip Polşanyň Gorunmak ministrligi 29 iýunda habar berdi.